Salam hormatly watandaşlar Sapar aga salowaleýkim. Waleýkim essalam Halmyrat baý gurgunmyň. Şükür ganymat bir tap bar. Nädýäň korona wirus bilen? Owa korona wirus bilen nädýäň bu Şwesiýada 600-e ýetipdir-ä. 604 adam şu gün irden aýdanlary. Owa biziň nemämizde-de 27 mi Owa, goňşy gemämizde ýüzmi garaz töweregimizi eýýäm aýlap başladylar. Özi bahym ýaýraýar ýaman. Ha, çalt ýaýraýar. Men şon şu gün şol şwed alymy bar ýaňky bir şol gidip Ýuhanda şol Hytaýda öwrenip gelipdir-de, eme. Şol keseliň ýaýraýşyny zady. Indi şu gün şol şwedçe ýazypdyr ýaňy öýlän giçlik. Men öýe gelip şony başardygymdan öz bir kagyzyň ýüzüne geçirip türkmençe edip ýaňy öz türkmenistanly görüjilerimize öz saýtymda aýdyp berdim nädip goranmaly şu keselden ýaýraýşy barada goranyşy belkem kömek etsinler ile güne hökümetden-ä kömek ýok. Tüweleme Halmyrat senä uly iş edýäň tüweleme. Hawa indi dogtoram bolýan men bak. Bilýäniňden bizem biri galaly Halmyrat. Neme Bolýa peredaça gutarandan soň aýdaryn ýa sen meň peredaçam gepleşigim seredäý. Sapar aga, ýaşuly, biz bir şu ýaňky ylymly, bilimli, okuwly meselä geljek bolýas, ol dowam etjek bolýas. Ýöne durmuş öz korrektiwlerini girizip dur-da, ine adamlardan Dumly-duşdan soraglar gelip dur. Ine, ýurduň içindäki ýagdaýlar barada, ine, syýasat barada, konstitusiýa barada. Onsoň şol esasanam adamlaryň köp berýän soragy şol Nyýazowyň töweregindäki öňki işlän, häzirem şumat bi bi Gurbangulyňam ýanynda oturan şol Žadan diýdi, Hramow diýdi, Umnow diýdi, şolar barada aýdyp berseňiz diýip, Bä, on soragyň ikisi şolardan, şolaň şol adamlaryň ady çykýar-da. Belki, şulardan başlaýsak nähili görýäňiz? Indi bir öz bilýänleriňizi aýtsaňyz. Indi sizem hökümetde işlän adam. Ol adamlaryň kimligini mençe bilýänsiňiz sizem. Ýa mendenem köp bilýänsiňiz, maglumat sizde bolmaly. Şu bar bilýän zatlaryňyzy aýdyp berseňiz, halkam bir şu zatlary eşitse, ondan soň beýleki meselelere geçip biljek-dä biz. Şonuň üçin haýyş sizden Sapar. Okuw barada sorag berýäne entäk-ä çykanok öýdýän Halmyrat. Ýo, ýo bar iki ýeke ony maňa priwat ýazýarlar. Şol bärde elleri iki diplomly adamlar bar, ýaşlar bar. Şo okuw meselesini olar gozgaýyň, aýdaýyň Sapar agadan haýyş ediň diýip meni şahsy ýazylşykda hatda emailde ýazýarlar köp. Ýa telegramda. Bar, bar Sapar aga, olaram bar. Ýöne şu günki gün halk şol geçmişde şu ady agzalyp dur-da indi 25-30 ýyl bäri şol üç sany haramzadaň ady. Bular kim, näme rol oýnady, näme oýnaýar şu günki gün? Hiç bir adamlar düşünip bilenaklar-da. Olar pikir edýär şol Gurbanguly prezidentmika diýip. Düýn ol Açyrçowa aýdyp berdik şol prezident diýip, turbaň üstünde oturan adam. Indi bular kim? Halmyrat men bu şahsyýetler barada gürrüň etmäni gowy görýän adam däl-de, ýöne Açyrsow barada sorag bermedik bolsalar gürrüň etjek adam däl-de. Sebäbi men olar ýala häsiýetim ýok-da, ýöne sorag berensoň demedýär. Onnoňam şu erbet adamlar barada hiç gürrüň edesim gelenok-da. Onda-da soraýaň, men jogap bereýin. Onnoň bu okuw bilim meselesinem bir gyýaklaýyn bolsa-da düşüner ýalak edip demedeýin. Men ýaňky ikisem ýewreý, üçüsem ýewreý bolmaly-la, şeýle-lämi? Halmyrat şolar. Bu jöhitlerden bolýar-da bu üçüsem. Biziň jöhitlerimizden-ä däl. Sebäbi meň jöhit dostum türkmen dostumdan gaty kän. Birine janym ynanmalam bolsa, türkmene ynanandan hiç janyma hiç kime ynanamok bolun, ýöne ynanmaly bolanda-da türkmenden jöhide golaý ynanjakda. Şolar ýalak deme men Izraýylam gowy bilýän. Izraýyla ara-syra şu ýaňky oba hojalyk halkara wystawkalary bar-da. Şoňa gidýän, dem edýän. Ýaňky Žadan Hramow. Umnow men ýaňky ýüzbe-ýüz nemeden adamlam däl, ýöne telefondan Jadanyň ýaňky Paýzyň ýanyna otyrkak ýedi-sekiz sapar o gerek, bu gerek diýip jaň edýär. Onnoň bizem şo ýumşuny edýärdik, ertip berýärdik, neme diýýärdik. Don gerek diýýär, keçi neme gerek diýýär, şaý-sep gerek diýýär, ýene bir zat diýýär, podarka diýýär, gör diýýär. Ýa myhman gelýär, nahar taýynlamaly, şolar ýalak deme. Olary şeýle nemäm ýok-da diýip, ýöne men elmydama bir analiz edip ýören adam-da. Sorag berensoň neme diýýän. Olara geçmäkäm men ilki bilen Izraýyly gürrüň bereýin-dä. Izraýyl Izraýylyň territoriýasy izraýyllylardan bize has ýakyndyr. Halmyrat. Hawa, nä biz ýaňky bir topar 16 imperiýa gurduk diýip öwünýän türkmenlerden nä biz? Şeýlemi? Dünýäde taryhda hawa biz şo türkmenleň genetik fondunyň geçeniniň, geljeginiň genofondy ýalak özümizi şeýleräk özara gürrüňde şeýleräk neme diýäs-de. Uly geçmişimiz bar. Hakykatdan hem biz bir esgeri söweşip ýören bir millet. Biziň taryhymyzyň nemesi milatdan öň başlaýar. Şondan bäri tä Gökdepe urşuna çenli biz bir urşup ýören millet. Biz ýaňky garşydaşyň tarapynda-da, öz tarapymyzda-da uruşýan bir esger millet. Taryha seredeňde, bular ýalak taryh köp milletlerde ýokdur. Nedir şadan başlap, Osman paşasyna çenli hemmejesi genetik nemesi türkmen diýip geçýärdi. Ol bir gapdaly Hindistandan çykýandyr, beýleki gapdaly ine Osman imperiýasy. Izraýyl Osman imperiýasynyň bir kiçijek bir territoriýasy. 1416-njy ýyldan takmyn 1917-nji ýyla çenli Osman imperiýasynyň kiçijek bir ine şu günki dil bilen aýdamyzda etraby ýa welaýaty bolýar-da. On ýedinji ýyl Angliýanyň protektoraty bolýar. Şu wagtky Izraýylyň territoriýasy 27 müň kwadratny kilometr, 27 nokat sekizmi şolar ýalak-da. Türkmenistandan tas 20 esse kiçi. Daş-töweregem özlerine duşman döwletler gurşap alanda, arap döwletleň hemmejesi Izraýyl bilen duşmandyr. Ýaňky Izraýylyň kartasynda Izraýylyň adam syganok-da, bir kiçjik nokat ýalak nomer goýýandyrlar köp ýerlerde. Indi şo döwlet seredip görüň, duşmanyň orta arasynda, özem söweş ýagdaýynda dowamly urşup ýörler şolar bilen. Palestinadan başla nemesine çenli. Şuň ýeten derejesine özem tebigy ýagdaýy Türkmenistanyňkydan has kyn-da. Suwam az biziňkiden. Ýöne öndürýän önümi 380 milliard dollar milli hasylaty bar-da. Bir ýylda. Walowy produksiýasy. Türkmenistanda 38-de bäşmi, ýedimi, ine soňky ýyllaryň nemesinde-de. Oňam 90, 95 prosendi nebit-gaz. Oň pulunyň niräk gidýäni, näme bolýany belli däl. Galan üç-dört milliardy bar-da. Galan otrsllar öndürýär-de. Şo galan otrslaryň öndürýän önümi bilen döwletiň býujetini ýagny. Hiç zada ýaramaýan deputatlaryň aýlygyny özlerine ganym duşman bolup ýören ýaňky milisiýany, esgeri saklaýarlar-da. Hiç zatda. Ol gazdan gelýän pul halka ýaňky kaşaň-kaşaň jaýlar bolýar, oň bilen halk çörek iýip bilenok. Ýa iş ýerem açylanok oň bilen. Gaýtam çykdaýjysy köpräk. Oňa seretmelem-dä o jaýlara. Hiç ýerden gelýän adam ýok. Ine, Izraýylyň nemesi öwrenmeli zat gaty kändir Izraýylda. Izraýylyň sygyrlary Halmyrat 12 tondan köp süýt berýär-de. Dünýäde iň kän süýt berýän sygyrlary bar-da. Izraýylda. Otam ýok, hiç zadam ýok. Özünem iýmit bilen 95 prosentini üpjün edýär öz, öz önümi bilen. Diňe ýaňky gant, kofe, ýaňky zeýtin ýag diýen ýalak bir 5% daşyndan gelýän neme. Dünýäde eksport edýär. Suwam ýok. Nä ylymyň demäň nämedigi. Ýaňky bir adamyň başyna düşýän bilgisaýar bar, kompýuter. Dünýede birinji. Nä bir topar ýaňky Pentium 4, 3, 2 diýip nemeler çykandyr öň bir wagtlar kompýuteriň nemesi. Izraýylyň razrabotkasydyr hemmesi. Atomny bombasyna çenli bar. Özem dünýä nou-hau satýar. Medisinada dünýäde birinji. Özleri samolýot, ýene bir topar zatlar öndürýärler. Ana ylym şonda alak. Ne bu ýewreýleň ne gowy ýeri, öwrenmeli ýeri. Bize şolardan öwrenmeli şeýle bir zat kän ki. E biz öwrenibem başladyk-da. Biz kapil naraşeniýeleri zatlary Izraýyldan neme men Tahyl diýip bir nemeleri bardy, şolar bilen gowy işleşýärdik. Ol öňki general. Ne e, özlerem 48-nji ýyldan bäri bar. Ondan öň ýokdy-da Izraýyl döwleti. Özi bir topar döwletem entäk kabul hem edenok. Daş töwereginde 180, 160 million arap duşman gurşap alan. Arasynda bir ýöne kiçijik bir nokat ýalak bir döwlet. Alty günde şo Iordaniýany, Egipti, Siriýany tas ýok edipdi. Ýöne zordan sakladylar. Alty günüň içinde. Özlerem aňyr tarapy olardan ýedi-sekiz esse kän. Hemme zady kän. Nä şolaň esgerleriniň terbiýelenişine, ýagdaýyna, mekdeplerine seredip görsek. Ondan Türkmenistan bilen çalaja bir deňeşdirip görsek. Sende ne öz prezidentiňe uly söýgi goşa dyrnak içinde emele geler Halmyrat. Türkmenistanyň 20 esse kiçi territoriýasy. 7,5 million halky bar şu wagt. Ýöne Nemes Böken öň Türkmenistan bilen deňdi-de, 4 milliondy, 4,5 milliondy-da. Ine, gysga wagtyň içinde ondan şulaň esgerleriniň watanyny söýüşini gulluk edende şo taýdaky düzgün tertibi bir käte nemelere seredip görüň gyzyklanyp. Bizde ne esger öldi diýerler-de. Esger ölýän däldir, esger şehit bolýandyr. Biz bir e, esger millet özümiz bar. Aňyrdan ata-baba gelýän, ömür söweş, söweşip gelýän zat. Şehit bolýandyr. Oňa-da yzy ýarasyn diýilýändir, döwlet diýýändir ony. Baýdaga gurap uly nem dabara bilen jenaza berilýändir. O biziňkiler ony adyny aýdyp bilenoklar. Bolanyny, ýagdaýyny aýdyp bilenoklar. Indi näme Žadan bilen nämäňe geleli? Olara Troýanskiý kon diýip eşidip indi bu ýerde. Hawa. Hawa, Troýaň aty. Ine ildeşler şo kino seredip gördüler. Ine şol şol üçüsi şo Troýanskiý kon. Hawa. Indi Türkmenistany seredip görüň. Daşy doganlyk milletlerdir. O-da bir 200 million dagy bardy daş töweregimizde. Territoriýamyzda Izrailden 20 esse kän. Hı? Daşymyzda bir duşmanam ýok. Çöregimizi tapman ýörüs. Beýik ýaňky serdarlaň, beýik arkadaglaň saýasynda. Ýöne deňeşdirip göräýiň. Izrailiň şerti biziňkiden müň esse kyn. Tebigy ýagdaýlaram agyr. Çöl. Yssysam biziňkiden kän. Tek sygyryň ýöne iki ton berýär. Olaňky 12 ton berýär. Ýöne ben bir sygyr alyp görýän-de. Endi onuň halky barada neme deňde ne jaý gymmat. Izrailde jaýlar gymmat-da. Süýdem gymmat. Halk köçä çyk 350 müň halk köçä çykypdyr. Özem Izrailiň taryhynda iň uly demonstrasiýa diýýär-de. Ýa süýdüň gymmatlygy, ýa jaýyň satylýan jaýlaryň gymmatlygy üçin. 350 müň. Ýa dört ýarym millionlyk milletde. Şolary hiç kim asmandyrlar, basmandyrlar, terroristem diýmändirler. Meseläni çözüpdirler. Şu wagt e, Izrailiň e, ýaňky halkdan alýan süýdi belli 58 sent. Şeýleräk. Ine döwlet şeýle. Dogry Sapar aga. Ýaňky nemämiz e, Troýanskiý kon diýdim-de. Ýöne şu taýda bir zat bar-da. Ýaňky dönügiň diýä ne milleti, ne dini, ne yrky bolýan däldir. Dönük, dönükdir. Ne ýaňky ikinji jahan urşunda nemisleň tarapynda nemeden bir topar orslar bar. Hı? Şolara faşist diýip soň tutulanlaram asandyrlar, atandyrlar. Ondan bir Nyýazowyň kakasam şoň ýaly. Ha? Nyýazowyň kakasam şoň ýaly. Eýledir. Mümkindir. Men edil doly demesini bilemok, welin ýöne bir dönük bir döwletiň armiýasyna bedeldir diýýär. Bir dönük. Ana bulaň içden ne ýaňky Troýansk kon diýilýäni şu kino seretseň nemedir ýaňky Troýa alyp bilenoklar da nemäni galany içinde at uly agaçdan ata içinde adam goýup nemelerini goýup esgerlerini goýup neme diýerler-de. Ne? Ýagdaý şeýleräk. Ondan biziň ol şehitlerimiz barada bu gaty neme zatdyr. Buň bolmagy buny hiç kim ýorumlamady-da. Ýöne gaty geň. Diýmek, Berdimuhamedowyň srogy dolupdyr. Indi o ikisiniň näme bagy bar diýýäňde. Ýaňky gibridni waýna diýip eşidipmidiň Halmyrat? Hawa, bilýän, habarym bar gibrid. Oň mazmuny näme? Nä, bu ýaňky bir döwletiň ýolbaşçysyny üýtgetjek bolsaň, onnoňam öz özüňe loýal nemäni goýjak bolsaň, şony neme etmek üçin prowokasionnyý nemeler geçirýärler-de. Özem haýsy o tarapyňky ýa bu tarapyň şolaň eşiklerini geýip prowokasiýa edilýär-de. Ine şo şehitleri öldüren talyplar däldir. Sebäbi biziň Owganystan bilen taryhy o nemeden bäri müňlerçe ýyldan bäri hiç serhet problemamyz ýokdur. Bolanam däldir. Hiç wagt. Aleksandr Makedonska çenli gitseňem türkmen bilen owganyň arasyndaky neme ýokdur. Biz dawamyz ýok. Talyplar bilen hem dawamyz ýok. Bular ýala hiç bahana ýokda. Bu ine şu gibridni neme özem ortlaň poçerki. Edil kopirka salnan ýala. Owganystany analiz edip gör. Abhaziýany, Karabahy, Osetiýany, Krymy, Siriýany hemmeje bir kopirka bilen edilendir. Ýöne o gara kagyz bar-a kopirka. Edil meňzeşdir hemmeje. Bulaň täze oýlap tapan zady ýok. Biziň sallatlarymyzyň arasyndaky Talyban eşikli spesnazyň on-on bäş sany adam. Nä, şu diýip ýalan bolsa ýalanlaýsynlar. Şuňa men gaty ubeždýon-da. Sebäbi men Owgandaky bolan ýagdaý bar-da, şu Amin alanlarynda spesnaz alýar-da, Alfa. Hawa. Orazam şo taýda işläp ýör. Şol döwür. Şo döwür. Özem kurir-de diýer. Öz nemesinde. Biz kän gürleşýärdik-de. Owgan eşiklerine giren galpa Amini alýarlar, Amin amerikanlarky. Howwa. Onnoň Babrak Karmaly goýýarlar. Ýanyna-da ýaňky Hramov, Umnow ýalak iki sanak nemesini goýýarlar-da. Onnoň şu taýda Babrak Karmal bir zat diýýär. Ine Oraz gürrüň berýär-de. Meni öldürmäň näme diýseňiz ederin diýýär-de. Owo. Ony şoň üçin hem ýaňky Talibanlar basyp alanlarynda Babrak Karmal Moskwa alýarlar-da. Moskwada ýa biri bolsa biridir. Bilmem ölenmi dirimi. Nä ýaňky Žadan Hramow nemelerimiz nä şo funksiýany ýerine ýetirýärler. Ha, şuň şeýle bolanyny biziňkiler bilenokmy? Iki adam bilýär. Birinjiden-ä prezident bilýär, ondan soň brigadir bilýär. Prezidentiň kimdigini men düýn aýdyp berdim. Hawa. Biziň prezidentimiz. Oňa brigadir bilmeli. Hawa. Biziň esgerlerimiz hem bilýän däldir. Näme näme bolar. Ne analiz edip görseň şu Krymda-da şeýle bolandyr. Krym uçuşy alap. Osetiýada-da şeýle boldy. Hatda Täjigistanda-da şeýle boldy. Gibridniý uruşlaryň ussatlary Amerika bilen Orsýet. Siriýada-da şu şul oýun. Ýagny dünýädäki urşuň aňyrsynda hökman uly döwlet bardyr. Hiç terrorist, merrorist hekaýadyr. Ine şu gibridni waýnaň nemesi-de. Gibridni waýna diýmek partizan waýnasy, neme urşy. O bu gün çykan däldir. Dördünji asyrlarda-da bardy. Ana mesele şu taýda. Ha, diýmek, e, Gurbangeldi ýa Gurbanguly men adyny garyşdyrýan da men men bolmansoň kän öwüp ýörmänsoň. Srogy dolan bolmaly-da. Ýa-da ikinji wariant ogluny goýjak bolsa kömek gerek. Ine, geň görmersiň, bir aýdan, üç aýdan, dört aýdan türkmen döwleti, hökümeti Orsýete ýüz tutar, biz terroristleriň garşysynda durup bilemzok, şu taýda ýaňky woýenny bazaňyzy açaýsaňyz diýen ýalak neme boldy. Sebäbi aňyr tarapynda NATO esgerleri bar-da. NATO Owganystandan çykanok, çykjak diýse-de çykanok. Ýöne çykjak diýýärler, onuň çykylýan zat ýok-da. Orsýetiňkem bäri tarapynda ýok. Orsýet Owganystanda ýok-da. Ondan diýmek Türkmenistanda bolmaly bir ýerde. Mana men görüşüm şonda alak. Halmyrat men ýene-de bu woýenniý spesialist etdiň meni. Aý tüweleme. Aý küştçi adam edäýmeli-dä şular ýaly analiz. Diýmek küştçem dä boldy ýöne sen sorag berýäň menem jogap bermeli bilenimi aýdýan-da. Meň pikirimçe ine bul oýun şeýle. Sebäbi Owganystan bilen biziň ýa talyplar bilen hem hiç dawamyz ýok. Bolmasy mümkin hem däl. Ol ony oýny şul edýärler. Islendik urşuň aňyrsynda uly döwlet bardyr. Kiçi döwlet öz çöregini tapman ýörler. Bular uruş bilen näme işleri bar? Ýa adamlaryň ony gurnap biljek ýagdaýlary ýok. Bir urşuň bir gününiň bahasyny ýöne göz öňüne getireňde, ine Siriýada uruş gidip dur-da. Şoň bir gününiň sebestoýmysyny, ýaňky çykdaýjasyny göz öňüne getireňde, bir kiçiräk döwletler ony göteribem bilmeýär-de. Ony iň baý döwletler etmeli. Hemmejesiniň arkasynda-da şo bardyr. Ýaňky mejdunarodnyý terrorizm diýilýän zat bu geopolitiski ryçaga döndi bu wagt. Ol Ola dogry. Ýüz müňläp, ýüz müňläp, millionlap adam ölýär, ýurtlaryny terk etmeli bolýar. Ondan ýaňky şo taýyny düzetmek üçin ýaňky družestwennyý wojska diýip aýdylýar-da. Şolar barmaly. O baransoňam çykanokdyr. Ine Türkmenistana-da družeskiý bir ýerden družeskiý neme gelmeli. Owganystana-da družeskiý diýip girildi-de. Hawa, owgan halkyna kömek diýip salyndy. Hawa, hemme ýerde hekaýa meňzeşdir. Hawa. Hı? Hak gürrüň Sapar aga. Ne, gysgaça Žadanyňam ne deme şol troýanskiý kon bular. Içinden opurmaly. Ýaňky içinden opurýarlar-da. A dönügimizem bar. Bir dönük bir armiýa bedeldir. Oň milleti, yrky, dini bolýan däldir dönük. Men olary ýöne jöhit diýip ýa maňa ýigrenç nemesi nemesi ýok. Troýanskiý kon. Oň başga bolmana hakam ýok. Başga düýbünden haky ýok-da. Haýsy teoriýadan seredeňde-de, haýsy nemeden ploskostdan seredeňde-de başga bolmana hiç mümkinçiligem ýok-da. Ine, e, indi seredip Ola dogry Sapar aga. Halmyrat. Ola dogry seredip gör. Sapar aga. Haw. Ýaňky e, Türkmenistan daşymyz dost döwletler. Üç adam bolup döwlet alyp bilýärler-de. Çökerip bilýärler döwlet. Indi Izrail al daşy duşman durşuna dünýä kelle görkezýär. Hem urşup ýör, hemem dünýä inwestisiýa edýär, nou-haularynam, beýlesinem, beýlesinem. Nä, bilim diýilýän zat şu. Indi nä, biz Kuweýt boljak, näme boljak diýip neme diýäs-de. Ýaňky biz araplaşan günümiz soňumyzyň başlangyjydyr. Ol gowy ýaşamak diýmek üýtgeşik neme bolýan däldir. Ine şo gowy ýaşaýan güýçli döwletler alty günüň içinde ýumruk ýalyjak Izraýyl entägem ol ýaňky OON Birleşen Milletler Guramasy beýlekisi dünýä döwletleri aýaga galyp zordan sakladylar. Bolmasa Müsürem alýardy, beýlekilerem alýardy. Barsyny. Hawa. Ine okuw bilim edýän zady şu. Bilgiň edýän zady. O biziňkiler mugt iýip, mugt ýatyp, keýp çekip, şeýdip adam boljaklar-da. Ine Halmyrat baý. Dogry Sapar aga. Düşündirip berdim mikan diýen bilmedim. Ýalňyşýan bolsam çykyp garşyma kommentariý ýazyp bilersiňiz ýa-da telefon edip bilersiňiz. Menden sorasaň men pikir edýän zadymy aýdýan-da. Men ýalan sözlemäle dinemem ýok. Men düşünjäm ýalňyş bolsa ýalňyş diýersiňiz, menem subut etseňiz boýnuma alaryn. Ana ors spesialistlerem bardyr. Çykdyr aýtsyn näme. Näme bu ýaňky gibridni urşuň signaly. Entäk 22 sany şehit boldy. Gör bak erte ýürü näme bolýar. O aňyrda Taliban ýokdur. Hä, Talibanyň eşigindäki bir on-on bäş sany spesnaz känem däldir. O biziň türkmen esgerlerimiz üçin onuň öňünde durup biljek nemeleri ýok. Ne, Halmyrat? Soragy maňa berenlerine ökündilermikä diýen, ýa beren adamlar. Dogry. Dogry. Sapar aga. Ýene-de men ustada bir gysgajyk bir goşjak zadym bar. Ine, meň bilýänim şol togsanynjy ýyldan bäri geçen 30 ýylda Türkmenistanyň iň ýokary eşalonyndan, hökümetinden, döwlet işgärlerinden, parlamentinden, ýaňky kazyýetden müňlerçe, müňlerçe ýolbaşçy çalşyldy. Aýryldy, tutuldy, basyldy, garaz, ýok edildi. Müňlerçe, ýüzlerçe-de däl, 30 ýylyň dowamynda. Ýöne näme üçindir Hramow, Žadan, Umnow şo ýyllardan bäri otyr. Öz kabinetlerinde otyr-da, üýtgeýän ýerleri ýok. Näme üçin beýle bolýar diýlen sorag hemme kişiň maňlaýynda durdy. Bu nädip olar saklanyp galyp bilýär o taýda? Diýmek, olar hakyky şol eme köşgüň eýesi, gupbaly köşgüň eýesi şolar bolýar-da, olaň depesinde oturan brigadirem ýaňky turbada oturan Waleri Açyrçow. Men-ä şeýle diýip düşünýän. Başga o taýda bir Nyýazow Nyýazowam oýnak, bilem oýnak, olaň elindäki gurjak, marionetka, siziň sözüňiz bilen aýtsak. Ýaňky gibridni waýnaň, urşuň esasy sebäbem şo taýda öz marinetkasyny oturtmak üçin edilýär-de. Indiki geljegem ine şu wagt orsuň taýynlap ýören nemesi, orsuň marinetkasy bolmaly-da. Başga zat üçin edilenokdyr. Öz öz adamlaryny, öz marinetkasyny goýmak üçin edýärler. Öz gurjagyny goýmak üçin edýärler. Ýaňky ol Žadan ýa ýene-de şoňa meňzeşler konsultant konsultant diýip oturýandyrlar. Ýa prezidentiň konsultanty, ýa kömekçisi, ýa ýene bir zady. Arkasyna pistolet diräp duran bolsa biz näbilli, biz göremzok. O şak na lewo, şak na prawo rastrel diýýär. O Nyýazowam ýöne ölenok. Ýaňky e, oýnuň düzgünini bozandyr. Bu da işe ýaranok, ony gördüler. Eýýäm demesi politiski trup diýilýär-de. Syýasy trup. Muň güni belli, sagady belli. Üç-dört aýdan soň ýokdur. Ine şu zatlar başlan bolsa, ýaňky serhetde. Indi biz başga bir Arkadaga diýmez, başga bir at tapmaly-la. Indi indiki geljegiňiz e, şondan alagrak bolmaly. O-da at gözläbermeli Halmyrat. Ýowa ýene näme soragyň bar ber şul agşam Halmyrat. Konstitusiýa diýip kän berýäler welin şony aýdyp bereýin men. Bolmasa geliň onda konstitusiýa geçeýli. Adamlar indi özüne ýeterlik netijäni çykararlar diýip oýlanýan. Ol indi Žadan kim, Hramow kim, Umnowy kim? Şolar kim bolanda-da şol kölegede oturan adamlar döwleti dolandyryp. Hasabat olaň elinde, gazna olaň elinde, pullary çykaryp haýsy banklarda, haýsy döwletlerde ýerleşdirýär, ol Žadanyň ol hasapçysy-da. Ol ýeme Arkadiý Umnow diýip Orsýetiň ýemesi bar, žurnalist ir döwürden bäri, siz ony tanamaly. Tanýan, tanýan, men gowy dostum. Hawa, şol ýazardy-da, ýöne Žadan barada Nyýazowyň postelniçesi diýip. Indi postelniçi sözüni rusçadan türkmençä geçirsek, ýaňky Nyýazowyň düşegini ýazyp berýänçi. Düşegine, ýatjak, turjak ýerine esewan edýän adama postelniçi diýilýär. Şol, onsoňam ol şo köşkde, siz aýtdyňyz-a ýaňy şol, ony getirip bermeli, muny taýýarlamaly, ine şol işleri eden bolup ýör, daşyndanam şol ähli ýurda gelýän girdejini, puly hasaplap eline alyp, ony o bankdan o banka goýup beren adam bolmaly, Açyrtsowyň görkezmesi bilen. Men bir zady okadym düýn, Sapar aga, şol biri goýupdyr-da siziň mäňizde, sahypaňyzda Açyrtsow barada. Şonda açdym ol ol 2005-nji ýyla çenli Açyrtsow bilen ol Kawkow diýip biri bardy, Askarispolkomyň orunbasary. Ine, bileje işläp ýören ekenler-ä olar. Seret bu bolup çykýan zatlar. Oturyp geň galdym. Oho, ol adam Aşgabatda işlän döwri ol Aşgabadyň ähli býujetini iýen adam. Onnoň ýene-de bir familiýa bardyr, Çižikowa diýip. Hawa. O Daşoguzyň obkomynyň ikinjisidi. O soň sowet ministre getirdiler. Ýaňky ukrainlerde bir milliarder bardyr. Firtiş diýýärler, Firtiş. Firtaş. Firtaş, hawa, hawa. Ine, şol ýaňky Çižikowaň adamsydyr. O-da gazdan milliarderdir, hawa. Indi biziň döwrümizde ýaňky Çižikowa birki sapar jaň etdi. Ýaňky şol Firtaşyň et getiripdirmi, bir zatlar getiripdir, şoň puluny alyp berjek bolýar-da bizden. Biz ýok. Bize getiren zadam ýok, gören zadymyzam däl, gören adamymyzam däl, olar ýalak adamyny tanamzogam, tanasym-da gelenok diýip, dört-bäş sapar atfutbolit etdik-de. Olar eti Mintorga getiripdirler-de Agahanowa. Men diýdim, Halnazardan sonra ol biziň işimiz däl, nemämiz däl. Şol oň proteže edip gördüler-de. Makarowam Bizde neme bardy Plodowşprom Aşgabadyň Plodoş nemesi bardy bazasy şoň direktory bardy Ilaman diýerler familiýasyny ýadyma düşenok gowy oglandyr ýaňky Bilýän Ilamany tanýan men. Hawa Makarowyň dostudyr. Hawa sniker satýardylar. Gaty gowy bilýän. Beh. Bular ol o taýda milliarder Makarow milliarder, Açertow milliarder, ýene biziň bilmeýänlerimizem bar-da, kiçi familiýalar, zatlar ýaňky demek. Biziň döwrümizde şolaryň hiç biri hiç zat edip bilenokdylar. Mümkinem däldi. Ne Paýzygeldiň ýanyna gelip bilýärdiler, ne meň ýanyma gelip bilýärdiler. Wapşe ýol beremzok. Ol nemäni eline geçirmelerem mümkin däldi. Bizi aýrylanyň esasy sebäbi şu zatlar. Başga hiç zat. A biziňem am gaty akylly halkymyz bar. Akylly da biziň halkymyz. Hawa. Beýigem prezidentleri bar. Tä ajykýança bu zatlara düşünmeýär-de. Indi şu wagt indi garny ajygansoň düşünýän bolmak mümkin. Ýöne o zatlary biz öňünden hem görýäs, bilýäs, görübem ýörüs. Şo adam çalarak aýdýas welin, biziň dagy gürrüňimiz diňlejek men ýeke türkmene sataşmadym. Hawa. How, şeýle bolýar diýseňem erteki aýdýaň diýýär-de. Özüňi aklajak bolýar. Ana, şonda Onuň ýene-de soraglaryň içinde Halmyrat şu halk maslahaty barada soraýarlar. Näme gurluş näme diýip. Bu gurluş ýaňky türkmeniň nadanlygyny dünýä ýaňky görkezmekde şoň simwoly. Ýaňky telewizorda zada seredip görýäňdä, ýaşuly adamlar otyr, ak sakgally, silkme telpekli, donly, milli nemämiz ýow. Şony ine dünýä görkezýärler-de. Biziň milli nemämiziň, biziň şeýle nadanlygymyzy ýaňky dünýä demetmäge bir şoň biziň afişamyz şu. Ine biz jahil, nadan, hawa sizem görüň manysy bar-da şoň. Sebäbi halk maslahat diýlende o halk, o taýdaky halk maslahat etmeli. Maslahat sözden başlaýandyr. Sözlemden, şeýlemi? Arzdan, dertden, hawa. O taýda o ýaşulylaň dilleri ýok. Guýruklary ýamzynda. Şolaň agzyndan bir pikir, bir söz eşitdiňmi? 30 ýylyň içinde. Hä? Halmyrat. 92-nji ýylda boldy soňky gezek meň eşden. O ýaşulynam ýok etdi Nyýaz. Ondan muňa başga näme aýtmaly? Ne? Ol biziň ine nadanlygymyzyň simwoly. Ýagny türkmeniň nadanlygynyň, o jahilliginiň simwoly. Onam dünýä görkezýär. Görüň ine biz şular ýalak. Ine gysgaça halk maslahaty nämedigi. Ony näme ol dünýä bilenokmy? Ol seredip oturan düşünenok. Bular ýöne allamany öwrenşen adamlar allanda hiç zat bolýan däldir öýdýärler. Ana. Meň pikirim-ä şo. Gysgaça konstitusiýaň barada-da aýdyp bereýin Halmyrat. Soň sorag bermez ýalak. Awtoritarny döwletde konstitusiýaň degeri gymmatlygy tualet kagyzyndan gymmat däldir. Tualet kagyz derde ýaraýandyr, konstitusiýa hiç zada ýaraýan däldir. Bu awtoritar döwletleriň hemmesinde şonda alakdyr. Şonuň üçin hem bu sözi unudyň, ýokdur konstitusiýa. Ikinjiden, bir adamlyk hökümetlerde, döwletlerde halk gedaý bolmaly, hukuksyz bolmaly, 1%, 2% adam baý bolmaly, durşuna-da korrupsiýa bolmaly. Bu kanun. Meň tapan kanunym däl, meň opredeleniýamam däl, bu taryhyň Eýýäm subut eden zatlar-da. Muny ýöne wagtynda dogry dile almak gerek-de. Konstitusiýa üýtgedýär, üýtgedenok. Ine Putin aýdyp otyr. Ýaňky bir film goýupdyrlar-da. Putiniň ilki diýýän sözleri. Awtoritarny döwletlerde konstitusiýany üýtgetmek hiç zat diýýär. Hawa. Hawa. Hiç zat. Srogyňy ötme, uzaltmada hiç zat. Onda kagyz hiç zat bolsa. Ne ýaşuly menä Zatlara düşünip bilen atda Sapar aga. Halkymyz şu zatlara düşünip bilenak, baş çykaryp bilenak. Bu konstitusiýaň nämedigini bilenak, kanunlar bilen işlemedik halk. Bulaň ýuristem ýok, halka şu zatlary öwretjek, kanunçysam ýok. Deputat diýip hany saýlalaram bir topar haýwan ana el çarpyp oturan zalda. Näme onsoň, nädip konstitusiýa bolsun? Ol bir diňe daşary ýurtlara görkezmek üçin ine bizde şu baş kanun bar, ýöne ýurduň içinde läş o kanun däl-de, ýaňy siz aýdyp geçdiňiz nämedigini ol konstitusiýa. Halmyrat, oň halkyň bilmeýänligine Halmyrat günäkärmi ýa Sapar günäkärmi? Halkyň özi. O-da, o-da günäni düşünmeli. Ýaňky bular bir gowy prezident gelip bulary baý etmelimiş. Bir adam sizi baý edip bilmeýär. Siz öz üstüňizde özüňiz işlemeseňiz, kär hünär edinmeseňiz, oňa jyrjaşmasaňyz hiç kim sizi bagtly edip bilmez. Baý hem edip bilmez. Öz üstüňizde işlemek gerek. Ine okuw bilim şoň üçin gerek. Hä, döwlet, hökümet gowy bolanda ine şo zatlara ýol açyp berer. Şo zatlaryň guramaçylygyny eder, serişdesini tapar. Iş şeýleräk gurnalar. Ondan soň galanyny özüň nem etmeli. Maňa biri jaň edip ýaňky bir zat soraýar. Hawa, meň kakam diýýär, ýaňky şol siziň nemäňiz bilen, reformaňyz bilen diýýär, 95-nji, 96-njy ýyllarda sygyr berdiler diýýär-de. 50-mi, 60-my, o sygyrlaram diýýär, biziň nemämizde bolanok eken diýýär, klimatymyza diýýär. O ýaňky wagtynda göle bermedi, öldi, pylan zat etdi, bizem batdyk diýýär-de. Döwletem bir ýyldan ýaňky yzyna bermelileri bar-da, ýaňky mallaryň artanyna. Hawa, sany. Ýatyp, biz berip bilemzok diýýär-de. Men diýdim, kakaň näme bolup işleýär? Milisde diýýär-de. Aşgabatda milisiýa bolup ýörün, Daşoguzda-da ýer alýar, ýer berýärler. Men diýdim, ol edip bilmeýän zadyňy diýdim, alsam diýdim, döwlet nähili bolanda-da şondanok bolýar. Owa, sen milisiýa bolsaň, milisgeligiňi et, milisgeligiňi etmeli-dä. Owa, o demä balam idetmäli bilmeli, neme etmäli bilmeli. Ol ýöne bir ýaňky olar ýalak ýakalaşym bilen, podhod bilen iş ýöremeýär-de, işi bilen adam edýär, öwrenen adam edip bilýär gowy işi. Hä, şeýleräk Halmyrat menä. Bilemden gürrüň berdim, başga soragyň bolsa ber ine. Aý ýok Sapar aga, şu günlükçe ýeterlik öýdýän, bir topar meseläni agzap geçdiň, ählisine soraglara jogap berdiň. Näme bu günlükçe adamlaram ýadatmaýly, senem dynjyňy al, wagtam bir çene bardy, bilemok, bir sagada golaýa gürleşip otyrys öýdýän, 50 minuda boldy. Näme onda indiki gepleşiklerimize çenli adamlara Sag oturyň diýýäs. Öýüňiz abadançylyk. Sag bol. Senem sag bol Sapar aga. Sag bol Halmyrat senem sag bol. Ildeşlerim sag bolsun.